Watan haberler gepleşigini dowam edýäs. Hormatly prezidentimizin babaday hanlarymyzy Akpatay bermek bilen Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetlerine ýurdumyzda esasy owu hojulyk ekinleriniň biri bolan gowuçy ekişine däwrli ýagdaýda badylga berildi. Hormatly prezidentimizin 19 martda geçiren Ministrler Kabinetiniň meclisine tasdiklamagyna laýyklykda Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetleriniň paýtaçylary gowuçy ekişine girişdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň paýtaçy daýhanlaryna Akpatay bermek bilen şeýle diýdi. Türkmenistan parahaçylygyň danışmagy watany dilip alan enden ýerlem edermen paýtaçylarymyň penagy üçin gymmatly çyýyg mal bolan ağaltynyň bol gazyny ösürip ýetişdirjekdiklerini berk ananya. Ne şoňra da men ýurdumyň Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetleriniň 24 martda Daşol vilayetinde boldy 31 martda o çekişine hem başlama Akpata berýär. Yani diýip bolşalyk hem mutly ýaşlarymyzdan o çekişine bysmylar bilen başlap bermekden uly hormat bilen haýyş edýär. Men edermen daýhanlarymyza ählem o hojulyk işgälerini ber jan halyk maşgalawadan samy ata-babalarymyzdan miras alan daýhançylyk hem diýiplerini dowam edip ýeni watanymyň mundan belekde gulläsini alyp barýan tutanýarly işlerini ol üstünlikleri arzu edýär. Toprağa sepen her bir tohumol müň bolsun merdana paýtaçylar. Gowuçy ekişine bismillah etmek çäresi Ahal vilayet häkimligi tarapyndan Änew şäheriniň Medinet öýüne goralan geňiş maslahatylan başlandy. Maslahat edilen çykyşlarda owa hojulygyna häzirki wagtda iň derwat wezipeleriň biri bolan gowuçy ekişini üstünlikli geçirmek bilen baglanyşly wezipeler dogrusyna gurrun edildi. Bu ýerde daýhanlara hemme tarapdan edýän himayet gollawlar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Sonra mehmanlar vilayet merkezine yerleşen Milli Ak Buğday Muzeýine bardylar. Olar bu ýerde yerleşen on garnasynda barha köpelýän gymmatlyklara, ýurdumynyň durly ýerlerinden gadymy galalardan tapylan daýhançylyga, ekrançylyga, dergäçilige degişli gurallara, esbaplara we önünlere hojulyk durmuşyna ulanylýan gadymy gap-gaçlara we däne saklanýan hum küýdelere höwesini sinetdiler. Sonra mehmanlar iltilegli ýaşlaryň baş bolmagyna gowuçy ekişine bismillah ediljek ýere Akbuğday etrafynyň çägine ýüri tataýalanan ekin meýdanyna geldiler.